Türkmenistanyň döwlet migrasiýa ularyny ahly vilayet boýunça müdürlüğiniň Sarıgys etrap bölüminiň durky täzelenen idara binasynyň açylyp ulanylmagy berilmegi, etrabyň ýaşaýjylarynyň toý şadlyklaryny goşurandyryp, bu ýa başlaryny goýga ýetirdi. Guruluşyk işleri Rysgaly Zähmet Hususy Kärhanasy tarapyndan amala aşyryldy. Dabarda ýanlanan aýdym saýlarda şan şöhrady dünýäde bolan watanymyzyň ykbaly götürilen mehriban halkymyzyň gahrman arkadamyzyň hem-de arkadagly gahrman serdarymyzyň sahabatly işleriniň parahat durmuşmyzyň wasby özi çeperi beýany tapyp, ýerleşmeden kalbyna garaşsyzlyk nagmalary bolup ornady. Dabarda çykyş edenler hormat prezidentiň ýa-da aradalyň netijesine raýatymyda ýokary hili migrasiýa hyzmatlarynyň ýerine ýetilmegi üçin kemil döwrwapseniki enjamlar bilen enjamlaşdyrylan idara binalarynyň gurulyp ulanylmagy berilmegi, kuwatly watanymyzyň parahat durmuşyny üpçünetmäge gönükdirilen beýik işlerdir diýip öz buýsunçlaryny beýan etdiler. Dabaran dowamyny dürdülen mümkinçilikler üçin hormat prezidentiňe alkyş sözleri beýan edilip, Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzy hem-de hormat prezidentiňe arkadagly gahrman serdarymyzy, şeýlekeme ýurdumyzyň ähli raýatlary, garaşdyrmyzyň şanly 33 ýylynyň bayram bilen gutlandy. Dabarada guruluşyk işlerine has tapawutly zähmet çekenleri hormat prezidentiň adynan sowgatlaryň dabarada ýagdaýda gowşurylmagy, ýurdumyzy il ýurt üçin sowa beşedip alkyş alýan zähmet adamlaryny goýlayan hormat sarpanyň hemişe belentdiginiň aýdym güwäsi boldy. Soňra dawra gatnaşyjylar döwrüp binanyň içki guruluşy bilen tanışdylar. Tanışygyň dowamyny oňa gatnaşyjylar sanly ulgama daýanýan kemil tehnologiýalar hem-de teknik enjamlar bilen enjamlaşdyrylan we migrasiýa bölümine raýatlara döwrüp migrasiýa hyzmatlaryny ýerine ýetirmekde, elektron maglumat doranşygyny amala aşyrmagy giň mümkinçiliklerini dürdülendigine aýdym göz ýetirdiler. Çünki bu ýerde elektron resminame doranşygy kemil kompýuter programlary we tehnologiýalar arkaly teýdi wagtda ýokary hili maglumat gorugluny üpçünetmek bilen ýerine ýetirilýär. Şeýlekeme bu binada hünärmenleriň dürüjlikli zähmet çekmekler bilen bir hatarda oňoýly diýinjanmaklar üçin hem giň mümkinçilikler dürdüldi. Mahrasy bu binanyň açylşy ýurt garaşdyrmydan 33 ýylynyň dabralaryny artdyryp, hormat prezident tarapyndan binýady berikden tutulan berqarar döwretiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne hormat prezident bilen urugaj işlerini dost oganyň baky meskenini öwrülen ýurdumyza baky söýgü bilen utgaşyp köňülleri nur çaýdy.